Medeni durmuşu bilen baglanşykly wakalary bir halkymyza ýetirmek arkaly gepleşigimiz dowam edýär. 2024-nji ýyl Paýham Paýhas umary magtumul Praga ýyllap atlandyrylmagy bilen ýurdumyň durly kunjeklerini beýik akyllary başlanan çäreler ýigderli geçirildi. Esasan bir ýylyň başyna arkadaşlar gahrman serdarmyzyň türkmen halkyna peşkeş beren äne 1000 ýyllyklardan gözaşaran medeniýet hatly çuňur maglumaty baý bolan kitaby bize gelip gowuşmagy bize diýsen bu ýsanlarda sebäbi şol kitabyň özüni taryh maglumatlary bolmak bilen bir hatarda hormatly prezidentimiziň öz taryhy maglumatlary garaýşy beýan edilýär. Bu hem elbetde onuň bir Jowhar Paýhasynyň bir taryh maglumatlaryny sadlaşykda ýerine ýetirilip bir halka düşnükli dille hemem bir anyk maglumatlary berýän şeýle kitabyň bize bir peşkeş berilmegi biz muallimler diýsen bu ýsanlarda şeýle hem bir ýylyň dowamyna taryhy makalar barady beýle geçsek ýylyň ady bilen baglanşykly bize diýsen bu ýsanlara ona da sunuň tişgärlen diýsen bu ýsanlaryň wakalaryň biri o hem beýik akyllaryň ägirt ýadygarlygynyň köpetdägiň etegine ýerleşdirilmegi boldy. O hem elbetde Türkmenistan Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň halypa muallimi Türkmenistan gahrmany Tarat Babaýewiň öz şägirtleri bilen ýerine ýetiren ajaýyp heýkel eseri bolup durýar. Şol ägirt heýkel eseriniň hem bir türkmen halkyna peşkeş berilmegi gahrman arkadan gahrman serdarmyzyň magtumul Praga goýan sarpasynyň belentdigini görkezýär. Elbetde şoň bilen baglanşykly beýik ustada Tarat Babaýew Türkmenistan gahrman adynyň berilmegi hem sungaty gahrman arkadamyzyň şeýle hormatly prezidentimiziň o tişgärlerini goýan sarpasynyň aýdyň mysal bolup durýar. Şeýle hem şu ýyl bilen baglanşykly biziň ýurdumyzda durly çäreler izgidel geçirmekle bir hatarda halkara derejede hem bir näçe hyzmatdaşlyk ýoly goýuldy. Şoň bilen baglanşykly Türkmenistanyň çäklerini bir näçe döwletleriň medeniýet günleriniň geçirilmegi şeýle hem türkmen medeniýet usunyň tişgärleriniň bir näçe döwletlerde medeniýet günlerini geçirilmegi ol bir halkara derejede hyzmatdaşlygymyzyň barha kämilleşýäni ösýäniň alamaty bolup durýar. Yer geleni beýle kestek ýurdumyzyň bir ösüşlerini özgeçliklerini beýan edýän bir näçe eserler döreden suratkeşlemizin hem sergiler ýigderli geçirildi. Diňe bir ýurdumyzyň çäklerine däl dünýäniň durly kunjeklerini olaryň sergisi ýigderli geçirildi şeýle hem bir näçe diplomlary, hormat hatlaryna, baýraklaryna münasip bolup gelmegi bizi diýsen muýsanlar sebäbi türkmen sunugatyna diňe ýurdumyzda däl dünýä derejesinde ul hormat goýulan nişan bolup durýar. Bu hem elbetde gahrman arkadamyzyň şeýle hem hormatly prezidentimiziň türkmen medeniýetini sunugatyny dünýä doldurmakda döredip berýän mümkinçilikleriniň nişany bolup durýar. Şeýle hem diňe bir sunugat bilen baglanşyklar biziň ýokary hurjamyzda umumyň ýurdumyzyň durly kunjeklerini türkmen gelin gyzlary bilen baglanşykly hem bir näçe çäreler izgideli geçirilýär. O hem elbetde biziň milliligimiz bilen baglanşykly dowam etdirilýär. Muň bilen baglanşykly Türkmenistanyň Deýnanlar Birleşigi şeýle hem Türkmenistan Deýnanlar Birleşigi merkezi geňişiniň işçi agdasy bolmak bilen biz öz ýokary hurjamyzy hem izgideli talip gelin gyzlarymyzyň arasynda izgideli çäreler geçirip durýar. Şol çäreleriň nisip bolsa şu ýyl hem üstünlik dowam etdirilejekdigine inanýan sebäbi şol geçirilýän çäreler däpde surlary bir ýaş nesile ýetirmek, biziň milli aýratynlyklarymyzy wagt etmek, türkmen medeniýetini sunugatyny onuň asl köküni däpde suruny mundan beýle hem dowam etdirmekdiň netijesi bolup durýar. Ýylyň ahyryna gahrman arkadamyz ul bir peşkeşi Hakyda Gowharatly kitabyna hem millilik barada bir näçe taglimatlar beýan edilýär. Esasan onu türkmen milliliginiň häzirki döwür bilen aýakdaş gitmegi, şol milliligi gorap saklamak esasynda türkmeniň öz müden durmuşynyň däpde surunyň hem mundan beýle hem rowaj aljakdygy bir dünýä doljuklugy barada gyzykly maglumatlar berilýär. Elbetde gahrman arkadamyzyň şeýle hem hormatly prezidentimiz arkadan gahrman serdarmyzyň türkmen milliligini şeýle hem türkmen medeniýetini sunugatyny bir dünýä doldurmakda, geljekki nesliniň, ýaş nesliniň aňyna berk ornaşdyrmakda döredip berýän mümkinçilikleri mundan beýle hem türkmen medeniýetiniň sunugatynyň, türkmen ýaşaýyş durmuşynyň, türkmen jemgyýetiniň has hem kämil derejeleri ýetjekdiginiň gowasy bolup durýar. Türkmen medeniýetini sunugatyny öwrenmekde, ösdürmekde, dünýä dolmakda döredip berýän mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyz şeýle hem hormatly prezidentimiz arkadan gahrman serdarmyza köp sag bolsun aýdýan. Gahrman arkadan gahrman serdarmyzyň janlary ömürler uzak bolsun. Alp barençler munun bändiri waşlyklary beslensin. Köp sag bolun malum. Sedem täze bilen tüýsürekden ýene bir ýola gutlaýas geljekde sunugatyň şekillendiriş sunugatynyň iňçe sirlerini talip ýaşlara öwretmekde de alp barja işleriňizde üstünlikler arzu etdiýäs.
Ediz vatandaşlar mehriban ýerleşler anha döwrüň bagtyar denanlara atly gepleşigimiň bu edekde sananyna Türkmenistanyň denanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň guramagyna ajaýyp diýaryma täze ýyl gelli atly söhbetleşigiň dowamynda size ýetirmek isleýänlerimiz şulardan ibarat. Gepleşigimiň ahyrynda siziň ähliňizde bütün türkmen halkymyzda türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadamyzy arkadaly gahrman serdarymyzy täze 2025-nji ýyly bilen tüýsürekden gutlaýas. Goý gahrman arkadamyzyň arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, tutumly işleri hemişe rogaçlyklara beslensin. Gadam mesan täze ýylymyz düşümli ýyl bolsun, ösüşli, özgörüşli ýyllaryň biri bolsun. Ýene-de ýaýlymda diýdarlaşýançak, häzirlikçe hoş wagtyňyz. Mehriban adamlar, şunun bilen Alternatif Türkmenistan teleýilimi şuňky işin jemleýär. Gijaňyz rahat bolsun, edi dinleşler.